بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك يا ذا العرش العظيم يا ذا الجلال والإكرام صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين تاج الأنبياء شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Ýaradan Beýik Allah Tebarek we Taala taat-u ybadatlaryňyzy, haýyr-dogalaryňyzy, ihsanatlaryňyzy lutf-u keremi bilen kabul edip-de, iman ýöräp, abraý ýöräp, mähebbet ýöräp, bereket ýöräp, Beýik Allah Taala sizleri içerliňiz bilen, dünýeden geçenliňiz bilen, dost-ýarlaryňyz bilen we beýleki soňra diňlejekler hemmelerini dünýäňiz ahyratyňyz Allah Taala rahmat nazaryndan aýyrmasyn. Hazreti Jerir sahabalaryň biri, ol aýdýar, Nebi-i Ekrem aleýhissalatu wessalamyň mübärek huzuryna musulman bolmaga bardym diýýär. Ýa Rasulallah, ubaýi'uke alel islam, goluňdan tutjak musulman bolmadan çürim diýdim diýýär. Ubaýi'uke alel islam, Goluňdan tutjak musulman bolmadan çürim. Gollaşjak diýipdir. Feşerate sallallahu aleýhi we sellem aleýýe we-nush ýa we-nash likulli muslim febaýa'tuhu ala hada. Goluňdan tutaýyn diýipdir. Musulmançylyga sen inşallah girersiň diýipdir. Bäş wagt namazyňa gaýym durarsyň diýipdir. Malyň bolsa garyp doganyň haky zekatyň berersiň diýipdir. Ýene bir şert bar boýun alsaň musulman bolmaly diýipdir. Ol şert näme? Şi tamam musulmanlara ýüregiňde gowluk bolsun diýip aýtsaň. Ýagny men bir musulmana zererim ýetirjek däldirin, başarsam-a haýrym ýetirjekdirin diýip şi şertide boýun alsaň musulmançylygy kabul edeýin senden diýipdir. Hiç bir musulmana zererim ýetirmerin. Hiç bir musulmana zererim ýetirmerin. Başarsam haýrym ýetirerin diýip, şuny boýun almaly diýipdir. Ýüregiňden musulmana gowluk niýetiňde bolmaly tä ölinçäň şuny boýun almaly diýipdir. Bolýa diýdim diýe we musulman boldum şo şert bilen. Eý jemagatlar! Tamam üýşmeleklerde, tamam. Terbiýet berilýän ýerlerde, mederse okuwlarda, wagyz-nesihat mejlislerde, saçagyň başynda oturyşyklarda, Mollalar terbiýet berilýän ýerde, sofular terbiýet berilýän ýerde we her bir ýerdiki musulmançylykdan, ynsançylykdan, adamkarçylykdan gürrüň berilse, din musulmançylygynyň manasynyň biri şu gürrüňi terbiýet berilmeli. Şo üýşmeleklerde. Näme gördüň? Häý, oglum! Häý, gyzym! Häý, hemsaýa! Äý, doganjygym! Äý, molla jan! Häý, Sofy jan! Äý, Hajy däde! Eý, danyşgaga şun ugrap barýan, kärgerçilik edip duran! Her işde bol, päliňde, ýüregiňde bir adama garalyk ýüregiňe almawer diýip terbiýet bermeliler. Bu bir belli bir zat ki, ak zatdygy. Wah birnäçe ýerde belli däl. Nirde diýsene. Şunda aýdyň şo terbiýet bereňizde Hudaý üçin ine men şu giň ýerde aýdyp otyryn. Din meýdanynda aýdylyp dur. Tarap gözüňe ýokmasa-da. Seň gözüňe ýokmany bilen Allaň nazaryndan gaçdygy däl ki. Seň jynyň almanyň menen Hudaýyň nazaryndan gaçdygy däl ki. Şuny ogul-gyzyňa ýa şägirdiňe, ýa mollaňa, ýa sofyňa terbiýet ber-de aýt, Hudaýyň ýanynda honça sogap alarsyň. Ýa öz dost-dost otykaňyz, bir kargaň içinde, bir karhanaň içinde, bir danyşgaň içinde biri-biriňize aýdaňyzda, Jan dostum, tarap meň jynym almaýar diýip, oňa men bir ýerde içim sowutjak bolsam, bu musulmançylyk däl diýmeli. Muny Allah söýmeýär diýmeli. Meň gözüme ýokmaýar diýip bir ýerde onuň-munuň ýanynda ýa ogrynça, ýa açyk ony ýamanlap içiňi sowutmak musulmançylyk däl doganlar. Allah söýmeýär şuny. We şi men hiç kime yza berjek däl, hamana tarapy jynyň almaýanmyş, onda-da şoňa yza bermerin, şoň yzyndan biriniň ýanynda ýamanlap içim sowutjak bolmaryn diýip päliňe alýaň-a, Şo bir ulkan sogap, şol bir ulkan dereje, şol bir ulkan makam saňa Hudaýyň ýanynda. Şo bir ulkan bir kürsi şo. Bir makamda oturmak da şo. Türkmen jynyň aldy diýýär. Jynyň alýar ýa jynyň almaýar tarapy. Şony men kiçelt, kiçeltmelidirin diýmeli-de. Şon o-da sen ýanak musulman bolmasa-da sen ýaryňça bardyr. Şaýatda senden on esse artykmaç bolsun. O taý bilen biz işimiz ýok. Biz öz wezipemiz, öz musulmançylygymyzda birini kiçeltjek bolmasyzlykda. Salym ýürekli bolmak. Oňam şu terbiýet berilip aýdylanda ine şu kepde aýtmaly, ine şu mahalda aýdyp durus. Hajy dädeler, gülala, jowan dostlar, bir adamlar geçipdir şu ummatyň içinde, şu musulmanlaryň içinde bir ynsanlar geçipdir. Ol it, ol sygyr, ol heýwana Yza bermeýänlikleri dursun-ha, şu agaç demir dagda tutanlaryny hormat bilen tutup, agaç demir dagda ýerde goýanlaryny ýuwaş goýýarmyşdyklar-da. Şu käsäni içip bolanlaryny oklamany özüni biedepçilik bilýärmişdikler-de. Jamadat diýilýär. Heýwan däl, aslan jany ýok. Indi bag bar ösýär diýjek. Bag däl, ýöne duran daş-da bolsa. Şu ýeriň özünde agaç-da ýatan bolsa, şony ýonanlarynda, şony kesenlerinde şony edep bilen, hormat bilen kesýärmişdikler-de. Ony inşallah işdä okap bererin. Ol işdä dersiň içinde açyk geler inşallah. Gowy adamlaň Hudaýyň ýanynda, Allanyň ýanynda makamly, yzzetli adamlaň alamaty şular. We kyýamat gününde-de hemme kişi halha görünjekdir. Mert boluň bu barada. Bu gowy-gowy jowan oglanlar size aýdýan. Men birniçe ýaşululary men öz gözüm menen gördüm, elhamdülillah, olar-a dünýeden geçip gitdiler. Beter gowy adamdylar. Beter gowy adamdylar. Birine kän öwmeli däl, Hudaý her kimiň ýüregindäkini biler. Ýöne daşyndan görünýän ýagdaýlarda beter gowy adamdylar. Ak ýüreklidiler. Yzasyzdylar. Bir nefere yza bermelidirin diýip dagy pällerinde batdy-da. Siz-de ululygyňyzça şolardan boljak boluň. Ululygyňça şolardan boluň. Ululygyňça şolardan boljak boluň. Asmanda ýalpyllarsyňyz perişdeleň gözünde. Allanyň nazarynda gowy adam bolarsyňyz. We mahşer meýdanynda we kyýamat gününde uly derejä ýetersiňiz. Gowy adamlar goý döräp dursun mydam. Gowy adamlar diýýäni ýüregi gowy, niýeti gowy, päli gowy. Ýaňy aýtdykda öwrüläp-öwrüläp durmaýyn. Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň derman sözüni aýdaýyn, oňam Hazreti Sa'dyň gürrüňine girildi. Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam ummatyny sizi bizi irşad edip aýdýar. Ýola salyp aýdýar. Hany kullu ma'rufin sadaka. We inne minel ma'rufi en telka ahake bi wejhin talk. We en tufriga min delwike fi ina'i ahik. Hemme gowy zatlar sadakaňdyr diýipdir. Saçagyň başynda otyň, bir musulman myhman gelýär. Eý, şuňa bir käse çaý guýaýyn diýip, käsesine çaý guýýaň, senden sadaka. Çaý seňki däl-ha, toýuň eýesiniňki. Sen-de bir myhman. Eý, şuňa bir käse çaý guýaýyn diýýäň. Ýa şu duran üzümi, ýa bir zady, bir süýjüni öňüne üýşürýäň, ine sadaka pygamberimiz aýdypdyr. Ýa bir gabyna kündügine suw guýup berýäň. Ýa naharyň başynda, sadakaň başynda bakal liwanyna suw guýup berýäň. Içerim suwuny özüň guýup berýäň. Şular sadaka diýipdir. Jemagat şular pygamberimiziň aýdan sözleri. Tekuffu şerreke anin nas fe inneha sadakatun minke ala nefsike. Üýşmelikde birini ýamanlap durlar. Bija şondan töhmet ýa gybat edip durlar. Aý men şu barada keplemäýin niý ýüregiňe al şuda sadaka diýipdir. Hiç bir gowy iş edeňakka. Ýöne özüňden şeri özüňden biderekligi-de saklaýaň şuda sadaka diýipdir. Ýagny şyňdy kyýamat meýdanynda saňa padaşy bar, sogaby bar. Gowy derman tanyşyň nury barda. Eliňden tutýar daşylardy bir gün. Indi bir-de pygambarymyzyň aýdan sözi. Bu gürrüňler derman bir zeýilleri, pikirleri, aňlary açar ýanak deslabyndan aýtdym. Tä bi beýik adamyň Hazreti Sa'dyň gürrüňiniň öňünden bir zeýni pikirleri açýan gürrüň bolsun diýip. Geleýliň beýik sahaba, jennet bilen buşlanan sahaba Ebu Wakgasyň ogly Hazreti Sa'dyň gürrüňine. Ozal Sire-i Nebewide Pygamberimiziň ýaşaýşyny aýdamyzda-da bu gürrüň geçdi. Ýöne bu mahal Hazreti Sa'dyň öz gürrüňi bolansoň, ýene hyzmatyňyza ýetireýin. Enemiz Hezreti Aýşa aýdýar. Enemiz Hezreti Aýşa aýdýar. Erika Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem zate leýle fekale Leyte raculen salihan min ashabi yahrusuni el-leýle Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam meniň ýanymdady diýýär enemiz hezreti Aýşa Medine-i Münewweräge gelen günlerinde. Oňam pygamberimiz uka gidip bilmedi diýýär. Oňam aýtdy Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam Häý, şu mahal bir gowy adam, daýaw adam, batyr adam sahabalamyň biri şu gapymyň agzynda, öýümiň töwereginde sakçy bolup, menden habardar bolup, nigahbany edip, garawulçylyk edip, öýümiň daşynda aýlansa, sen ýa Resulallah rahat ýatyber diýse-da diýdi diýýär. Oňa çenli we semi'na sawte selah bir gylyç, bir şemşir gylyjyň sesini eşitdik diýýär. Gynyndan çykaryp, mübärek öýümiziň ýakynyna geldi. We Nebi Ekrem aleýhissalam aýtdy, Kim bolýaň diýdi. Onda aýtdy, Men Sa'd bolýan diýdi. Abu Wakgasyň ogly Sa'd men diýipdir. Nebi Ekrem aleýhissalam aýdypdyr, Eý Sa'd, gijäň içinde näme diýip geldiň diýipdir. Onda ol aýdypdyr, Waka fi nefsi hawfun ala Rasulillahi sallallahu aleýhi we sellem, feji'tu ahrusu. Eýş Medine-i Münewweräge Nebi-i Ekremiň täze gelen gülleri bir ýerden bir ýerden bir duşman üstüne gelamasyn diýip, bir ýüregime howp düşdi, gorky düşdi. Geldim ýa Resulullah otagyň daşyndan aýlanyp duraryn sen rahat ýat diýipdir. Fedaa lehu Resulullah sallallahu aleýhi we sellem dünýä we ahyretine haýyr doga edipdir. Enemiz Hezreti Aýşe näme diýýär? Oňa çenli Nebi Ekrem aleýhissalam gördüm, görsem mübärek hurruk çekip uka gidipdir. Mübärek hurruk çekip uka gidipdir. Uky sesi türkmen hurruk çekdi diýýär. Uky sesini eşitdim, ýadawmyş. Nebi Ekrem aleýhissalam derrew oňa çenli uka gitdi diýýär. Muňa diýýärler, Ýüregi aklyk kimden çürim, Nebi Ekremden çürim. Muňa diýýärler, namyskeşlik. Muňa diýýärler, namyskeşlik. Ýürek gaýrat. Bir wagtlarda, bir fursetlerde sogap iş etmeden çürim pursatlary, wagtlary elden bermesizlik. Adam kän aý başga-da sahaba adam kän-de diýip güýmenmesizlik. Wagtlary, pursatlary elden bermesizlik her ýagdaýda bolsun. We honça ýüreginiň akdygy. Honça hakyly giň bolup, ýüreginiň giň akdygy. Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam bir gün sahabalar bilen oturanmyş. Ýuwaşlykdan gürrüň ýaňky mukaddemaň gürrüňine girip barýar. Ýedhulu aleýkum min hazal babi rajulun min ahlil jannah. Bir rowaýatda min hazal fajj. Kän adam bolup otydyk diýe. Oňa Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam aýtdy, Eý sahabalarym! Ine şu deräň içinden çykyp gelýän jennetli bir adam diýipdir. Jenneti adam şu gelýän diýipdir. Häzir hiç kim girenaka, ine girjekda. Ine şu gapdan girip geljek adam bir jenneti adam diýipdir. Feleýse minna ahadun illa we huwe ýetemenna en ýekune min ehli beýti. Eý, kim kamşy gelýän, belkem dädem bolsun, belkem doganym bolsun, belkem dostum bolsun, belkem oglum bolsun, her kim içinden şeý diýdi. Oňa çenli Hazreti Sa'd girip gaýtdy diýdi. Ha, Hazreti Sa'd müşrik diýdi. Ine şu gelýän jenneti adam diýipdir. Nebi Ekrem jennet bilen buşlapdyr. Bu gürrüňiň kämilrägini diňläň. Hazreti Anas Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň ýaşajyk oglan hyzmatkary. Sahabalar bilen otyrdyk diýýär. Üýşüp otyrdyk, Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam gürrüňini kesakana aýtdy, Ýatlu'ul âne aleýkum rajulun min ehlil jenneh Indi içdi-içgin ýalpyldap jenneti bir adam girip gaýtjak diýipdir. Hemmämiz gözleşdik, Fattala'a Sa'd tantuf lihýetuhu min wadu'ih, kad allaka na'leýh biýedihi şimal. Gözleşdik, kim gelerkam diýdik. Oňa çeli Hazreti Sa'd ýalpyldap geldi. Dähret gylyp gelýänmiş. Sakgalyndan suw damyp dur. Iki köwşünde çep eline alypdyr. Aýak ýalaň aşagy girip gaýtdy diýipdir. Çägelik, gumluk, arassa ýer-dä. Sakgalyndan suw damyp gelýär. Şeýdip gelýär diýipdir. Iki köwşünini çep eli bilen alyp gelýär diýipdir. Hemmämiz heýran galdyk, bu gürrüň galdy diýýär. Ertir üýşmelek boldy, ýene otyrdyk diýýär. We içimizde Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam bardy diýýär. Oňam Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýny düýnki ýaly aýtdy, Eý, sahabalarym! Ine ýalpyldap geljek jenneti bir adamyň biri. Oňa çenli Hazreti Sa'd geldi. Iki köwşüni çep eline alyp, Sakgalyndan-da suw damyp şeýle ýetişmän geldi diýipdir. Bu gürrüň ýene galdy. Üçülenji gün boldy. Üýşüp otyrdyk we Nebi Ekrem aleýhissalam-da aramyzda bardy. Ýene eýni öňki ýaly aýtdy, Eý, sahabalarym! Ine ýalpyldap gelýän jenneti işli adam diýipdir. Ýene dähret kylyp, suw damyp geldi, iki köwşi-de çep eline girip gaýtdy diýipdir. Emma indi jawan sahabalaryň biri men muň delilini biljek, ýetik boljak, işdä Hazreti Sa'dyň yzyna düşüp gidip niçe gün myhmany boljak diýip ýüregine alypdyr. Şuň etýän bir sogap işleri nämekam, gön soranymdan bir gözüm menen karap göreýin diýipdir-de. Yzyna düşüp gitdim öýüne barýança. Oňam baramda aýtdym, Läheýtu ebi fe in ra'eýte en tu'wini ileýk. Oňam men aýtdym, Eý Sa'd, men-ä kän öýümiz bilen oňşamak şugüllüm, bir iki-üç gün myhman alsaň meni diýdim. Onda Hazreti Sa'd aýtdy, Geliber öýümde boluber ýüregiň açylýança diýdi. Men öýünde myhman boldum. Agşam daň atýança dogry ýatabilmedim. Zolşy bile bir otagda ýatdyk. Hazreti Sa'd bilen ýaňky jawan sahaba. Tä daň atýança şuny gözledim, Felem ýakum min tilkel leýle şeýe. Hatda täheçjüd namaza-da turmady diýen. Ertir daň atanda turdy diýen. Ýöne dähret kylanda höwür gowy dähret kylardy, açyk dähret kylardy. Açyk diýýänim çalasym däl. Jaýly-jaýly gowy dähret kylardy. Birde gije täheçjüde turmady. Ýöne bir oýananda, aňryk-bärik agym-dönüm bolanda, Subhanallah, Allahu ekber, La ilaha illallah diýip agym-dönüm bolardy aňryk-bärik ýatan ýerinde. Wah, bu bu agşama hiç ybadat etmedi diýdim diýip. Ertir gündizde ýanynadym, tä agşama çeli hiç artykmaç ybadat görmedim, agzy-da araza dädi diýýär. Hä, araza tutansoň-a gowy bi diýjek diýýär ýogsa. Ertagşamda myhmanydym diýýär. Ertagşamda eýni öten agşam ýaly ýatdy diýýär. Ertir namaza turdy diýýär. Ertir gündizde agzy açykdy, eýni ýöne gezip beren adamdy, ýöne agzyndan bir biderek kep-de eşitmerdim. Üçülenji günde ýanynadym. Üçülenji günde geçdi, indi aýtmasam boljak däl, Eý, Sa'd diýdim diýýär. Men-ä Nebi Ekrem aleýhissalamyň ýanynda üç oturyşykda-da bardym. Üçüsinde-de seni jennet bilen buşlady. Sende bir artykmaç amal görjekdim, artykmaç geňräk bir ybadat görjekdim. Sende-de bir ezafa bir artykmaç zat görmedim, hemme kişiň ybadaty ýaly seňki-de. Näme bar sende diýdim diýýär. Fekale ma huwe illellezî kad ra'eýte. Men şu durşum izafa zat ýok diýipdir. Onda ýok diýipdir. Büzre bolsa men netije almaýan diýipdir. Gürrüň tamam bolup barýar jemaat. Gaýra anni la ajidu fi nefsi li ahadin minel muslimine gaşşen we la akuluhu su'an we la ahsudu ahadan ala haýrin. Gaýra anni la ajidu fi nefsi li ahadin minel muslimine gaşşen. Ýöne bir zat bar diýipdir. Ol ybadat ýürekde bolýar. O näme ybadatydyr? Şu ýüregimde gara ýel saklamaýan bir musulmandan çürim diýipdir. Ýüregimde gara ýel saklamaýan diýipdir. Ýüregimde bir musulmana bahylçylygym ýok diýipdir. Bir gün şoň ýykylanyny görasam-da diýip gözleşemak diýipdir. Bir gün şoň bir sommalyp guryp galanyny görsem da diýip gözleşmeýän diýipdir. Bir gün şoň horlananyny görsem da diýip gözleşmeýän diýipdir. Bir musulmana ýürek garalygym-a ýok diýipdir. Bir musulmançylyga bahylçylyk edip, şoňa ýol tapyp, haýsy ýol bilen öwni taýak oklasam kam diýip pikirine girmeýän diýipdir. Ine mende şlaba diýipdir. Hala dünýe Hudaý şoňa beren bolsun, hala şoňa din Hudaý beren bolsun, bahylçylyk etmeýän diýipdir. Göriplik, içigaralyk hiç etmeýän diýipdir. Biriniň ýanynda içini sowutjak bolup, ony ogrynça öwýän ýanak ýamanlan bolup, bu bernamalary men etmeýän diýipdir. Eý, hazihi lleti ballagat bike we la nutiq. Eý, şeý diýsene diýipdir, ine bardyň gürrüňiň üstünden diýipdir. Ine agyr meýdan ştaý diýipdir. Bize agyr bolýan ýeri ştaý diýipdir. Ol muňa diýýärler, kalbyň mamlasy, el-aýagyň mamlasy däl, jemagatlar. Wah, ýüregde Hudaýdan başga kişiň habary ýok-da. Ýürekde akja kepder ýatymy ýa agzyndan ot çykyp duran aždar ýatymy? Alladan başga kişi bilmeýär-de. Türkmen näme diýýär? Mal alasy daşynda, adam alasy içinde diýýär. Gowusy ýa bideregi Hudaý bilýär, ýöne kyýamatda ýüze çykýar. Ýewme tubles sarair. Şu ýüreginde kepderli adam, ýüregi ak guşly adam, ýüreginde bir garaňky, aý, zyýan bermäýin men diýip, bir şeýtan biderek zat oklasa-da, aý, estagfirullah. Estagfirullah, aý ýoga, men etmäýin şuny. Aý Hudaýa hemmämizi bagyşla diýse, hança uçdy-da. Ol asmanlardan uçdy jemaat, arşa gaşyn uçdy. Muňa men kyssa aýdaýyn ýa gürrüň aýdaýyn. Ine geçdi, uzak kyssa geçdi. Muňa men pirlerden, öwlüýalardan, ummatdan mysal aýdaýyn diýsem, ine mysal geçdi. Täheçjüt-de oky, indi bende täheçjüt okymandyr, ýa myhman rahat ýatsyn diýip turmandyr, ýa ýadaw bolup turmandyr, ýa-da aslan ýatypdyr, şeý şu musulmançylykda muhim zat niýetiň salymdygyny düşündireýin diýer ýaly, maňa, saňa we hemme musulmanlara. We Resulullah jan oňa şul adam jenneti diýip otyr. Pygamberimiz-de oňa jenneti adam diýip otyr. Ýüreginiň gowulygy bilen, päliniň dogrudygy bilen, ýüreginiň akdygy bilen. Ine ýaňy deslapda aýtdyk-da, üýşmeleklerde terbiýet bermeli zadyň biri, garaz, ýüregiňe gowyny al, mähebbetiňi al, şu bir içim sowdaýyn diýip gezmeli däl-le. Länet ber şeýtan, länet şeýtana bolsun, aý men-ä geçdim, Hudaý-da geçsin diýdi, bu utdy. Bu hança uçdy bu asmana. Sen musulman, Hezreti Sa'di näme diýýär gysgaça. Zemin ra az aseman nesar est. Zemin ra az aseman nesar est. Ve aseman ra az zemin gubar. Ynha, gowy aýtýar bular. Zemin ra az aseman nesar est, we aseman ra az zemin gubar. Gözläň diýipdir, asman öz içinden sykyp iberenine rahmat ýagyn gaýtýar diýipdir. Bu asmanyň içindäki zat. Ýer özünden göge gaşyn näme iberýär? Tozan ugratýar diýipdir. Her kim özünde bar zady çykarýar diýipdir. Her kim ýüregindäki zadyny öz bukulja ýatan zadyny çykarýar diýipdir. Gögüň gözleýäňde suw görünen aga. Emma Allah rahmat iberende damja-damja damja-damja ýagyn ýagýar. Şo gögüňdäki goýulan şo nur sykýar özüni amana ýagyn ýagýar-da. Özünde bar zady şo. Emma ýer näme etýär özünde bar zady tozan zyňýar asmana gaşyp. Men men mende bar zatdy şu diýýär-de. Al geregiň bolsa diýýär. Her kim özündäki zat daşaryk çykýar. Musulmanyň içinden gowy zat çykmalydyr. Musulmandan rahmeti ilahi çykmalydyr. Musulmandan nury ilahi çykmalydyr. Wallahu weliýul mu'minin Kuran aýdýar. Wallahu weliýul mu'minin Kurany Kerim aýdýar. Wallahu weliýul mu'minin Kurany Kerim aýdýar. Hudaý Taala aýdýar, musulmanlar meň dostum diýýär. Hudaý aýtýar şuny jemagatlar. Musulmanlar meň dostum diýýär. Men musulmanlaryň eýesi diýýär. Oňa musulmandan nury ilahi çykmaly. Musulmandan nury ilahi görünmeli. Bir musulman mazhary nury ilahi bolmaly. Şol şo musulmany göreňde Allaň nury görünmeli. Bu barada men gürrüň uzaga çekdirmäýin. Diňläň bir beýik öwliýalaryň biriniň kezini. Ah, Kalel Imamu Şi'rani kuddise sirruh. Ýaňy 5-600 ýyl mundan ozal Müsürde bir beýik çuňňur bir öwlüýä adam hem alymmyşdyk, hem Allanyň dostlaryndanmyşdyk. Gaty bir ybadatly, gaty bir çuňňur alym Uhud diýen kitabynda aýdýar, Kâne seýýidi Ibrahim kuddise sirruh yuamilul jemad muameletel hayy, feyezbehu taýr birifk. Ýazawul inâe birifk we ýe'huzuhu birifk, ýenşurul haşr birifk, ýazharu aled-dâbbeh birifk, ýehmez izâ nezel birifk, li'ejlil ard we ýekûlu innel arda ummuna we ýekûlu innel arda ummuna. Ol alym adam aýtýar, Men diýýär, bir weliýullany, bir öwlüýä adam gördüm, ady Ybrahym diýýär. Ol Ybrahym pygamber däl-ä, öz zamanynda, ýaňy 600 ýyl mundan ozal. Müsürde bir öwlüýäni gördüm diýýär, ady Ybrahymdy diýýär. Oňam agaç ýonanda, agaç kesende mähebbet bilen keserdi diýýär. Guşuň damagyny çalanda mähebbet bilen keserdi diýýär. Hormat bilen keserdi diýýär. Edep bilen, ýumşaklyk bilen keserdi diýýär. Gap-çanagy alanda ýumşaklyk, edep bilen, hormat bilen alardy diýýär. Suwy, nahary iýip bolanda tabagy zyňmardy, käsäni zyňmardy. Ýuwaşjaçyk edep bilen goýardy. Bir jally, ýok, jally däl, neresse oglan ýaly edip. Jally zat däl, neresse oglan ýaly edip. Ata düýä münende hormat bilen minerdi, düşende ýere düşende-de hormat bilen düşerdi. Aýdardy, Ýer ahym, özümiziň depsem-de bolar diýerdi. Emme ýer meň enem dälmi, ýerden halk bolmadymmy diýermiş. Muňa diýerler Allanyň dosty. Wah, men özüm, meň zatym ýerden dälmi diýenmiş. Bular nagat gowy adamlar, jemaatlar. Indi muň edýän işi häzir açyklaýlyň. Ýa şul adam şu zatlary-da neresoglan ýaly edip gowulyk etýä, ýa Allanyň mahlugy şular-da diýip mähebbet etýä, bir, diňläň. Ýa özüne terbiýet berýär şul adam. Men şulara mähebbetli bolsam, ynsanlara dagy has mähebbetli bolaryn diýip, özüne terbiýet berýär. Bir-de bir gowy zat, ýogsa-da maňa saňa terbiýet berýär. Eý, ynsanlar! Hudaýyň dostlary-a şeýtdirip jany ýok zada ýagşylyk edip, heý göre neresse oglan ýaly saklaýarlar. Siz biri-biriňize bir gowy boluň diýip, şaýatda niýetlerinde biz ýanaklara terbiýet bermek ýatlarynda bar bolsun. Şular haýsy birde niýetinde bolsa şula Hudaýyň dostmyşdyr. Şula weliýullamyşdykdyr. Şular çyn gowy adammyşdykdyr. Birini kän öwmeli däl ki, ýöne etýän işlerine görä adam pahyr nazar berýär-dä. Etýän işine görä adam pahyr gowy adam diýýär-dä. Fela tuzekku anfusakum huwe a'lemu bimen ittaka. Ony hökmän jennete barar diýip ony Hudaýyň boýnuna biz dakýan ýaly edip aýdamyzak ki. Ýok, gowy adam işdikler-dä ýöne. Ýaňky zady gözle-dä. Ýer dagda depenlerini hormat bilen depýärdiler. Hatda pil depse-de diýipdir. Hatda küleň ursa-da, biz-ä şundan ýaradyldyk diýýänmişdik. Ýene aýdýan, jemagat, şaýat bulaň niýeti, şula bir Hudaýyň mahlugy diýýänmişdik. Tä sen ýak, men ýaklara ders bolar ýaly, biz bir ynsanlara mähebbetli bolar ýaly. Ohm şolar-da we şu direk. Hamana sen diýýäň-de, Hudaýa şükür, mende bir adama yza bermek niýetimde ýok, hakyny iýmek niýetimde ýok, ýüregini agyrtmak niýetimde ýok, hatda gözüme ýokmasa-da, Hatda jynym almasa-da, şuny ýadyňyzdan çykarmaň. Giň ýerde gowy adam kän, darygaňda gowy adam bolmaly. Giň ýerde gowy adam kän. Kafirlerden nada gowy adamlar görünýä hamana gowulyklary giň ýerde. Gyssananda milliardlarça, millionlarça adam gyryp goýberýä. Dar ýerde gowy adam bolmaly. Gyssanan wagtyň gowy adam bolmaly. Nury ilähiň daşyňa çykarmaly. Gyssanan wagtyňda. Ine gowy adamlaň gowulyklaryndan. Şu ummatyň içinde şu musulmanlaň Resulullah janyň mu'jizesi ha bula jemaatlar. Bula Pygamber janyň mu'jizesi ki ummatynyň içinde beýle beýik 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 kyýamata çenli gowy adamlar döräp durjagyna. Bir Resulullah janyň mu'jizesi. Bular bir ummatyň içinde bir efrad, bir tek-tek ynsanlar eken, bular ummatyň dogaçysy we öz zamanlarynda bir nur bolup gezipdirler iliň içinde. Diňle ýene birini. Ýekulu Ribati, Sahibtu Razi fekale aleýe en tekune entel emir em ene. Taryhda bir adam aýdýar, Razi diýen bir alym, bir weliýullah bardy, o köplerçe öz bernamasy ol obadan ol oba derwişmişdik-de, Hazraty Zünnuni Misri ýaly. Hem alymmyşdyk, hem dünýäň bernamasy bilen dämişdik. O ýurtdan o ýurt pyýada gidiberýänmişdik. Bir gün men şoňa ýoldaş boldum, ikijigimiz ugradyk diýýär. Hamana Gümmetden inçe ugruna barýança. Bir gün şoňa ýoldaş boldum, ikijigimiz bile gitme bolduk diýýär. Ugrajak bolamyzda aýtdy diýýär. Ikimiz ýoldaş tä inçe ugruna barýança. Hawa. Onda pygamberimiz tabşyrdy, Bir musafyrata gitseňiz, biriňiz emir, iş buýurýan baş boluň, başgasy-da şoň diýenini etýän bolsun, tä ýolda dil kep düreweý bolup, dawa bolmaz ýaly. Oham, dost diýipdir, sen emir boljakmy, men emir bolaýynmy diýipdir, bir ikijigi-ha ýogsa. Oňa bil adam näme diýýär? Elbetde sen emir diýdim diýýär. Ikimiziň içinde baş sen diýdim diýýär. Hop boldy diýip diýýär. Baş menmi hawa? Kisäň agzyny aç diýip diýýär. Kisäň agzyny açdym diýýär. Hem öz goşuny içine oklady, hem meň goşumy içime oklady. Arkama ýükle diýip diýýär. Oham jan dostum sen emir, men seň hyzmatkaryň diýdim diýýär. Men emir bolsam kefimi ýerde goýma, arkama ýükle ýükler diýip diýýär. Wah jan dostum bolmaýar diýdim diýýär. Sen özüň boýun aldyň, meni emir etdiň, arkama ýükle diýipdir. Arkasyna ýükledi we men-de utançly bolup ugradym diýýär. Ýolda ýagyn ýagdy diýýär. Diňläň bir nurly kesik. Fekultu lehu a'tini, fekale eleste kulte entel emir fealeyke ta'a. Ýolda heý aýdardym, eý bersene men-de göteräýin-dä diýerdim. Onda sen näçe adam meni emir etdiň, meň kefimden çykma diýerdi. Heý nagat gowy adam bula. Eý ne beýle bula gowy adam. Eý ne beýle bula gowy adam. Eý ne beýle bula gowy adam. Yzyny diňle häzir, bir arada bir haýyr-doga edeýli. Hudaýa şu gürrüňleň hormatyna, biziň il-günümiziň içinde-de gowy-gowy adamlar döräp dursun. Ýolda ýagyn ýagdy diýer. Fewakafa aleýhi we aleýhi kesef. Bir dony bardy, mata bir parça dony bardy, ýolda ýagyn ýagdy, otur diýdi. Diýenim et oturdym diýe, üstümde awynyp durdy, ýagyn nurýança saňa ýagyn degmesin diýdi. Jan dostum, beýtme, men utanyp ýere girdim. Sen ne emiriň diýenini etmeýäň diýdi. We ana jalis ýemna'u anni'l matar, fekuntu aqulu fi nefsi ýa leýteni mittu. Hudaýa ölüp diňsedim diýdim diýe, muň etip beren ýagşylygyndan diýdim diýe. Ýere girip barýan diýe. Maňa ýagyn diýinýänçä üstüňde durjak diýip şeýdip saklatdy. Donunyň eteginde saklatdy. Saňa ýagyn degirjek men diýdi. Welilik makamynda, wah, welilik makamynda gadam atan bular. Ine, bizler fakat sözlärler däl. Söz aňsatjak. Gadam atanlar bular. Haý meýdana girip amal edenler-de. Haý meýdana girip amal ede. Ikijigem eşitdik. Ogryn-ogryn eden işi. Taryhda ýalpyllap dur. Bar ýalpyllamasyn. Fereşteleň nazaryna ýalpyllap dur. Emma mähşer meýdanynda ýalpyllajak. Mähşer meýdanynda hol-ha ýalpyllajak. Ine maňa diýýärler adamyň ýürek nury we ýürek gowulygy we ynsany Allaň ýanynda eziz etýän. Gürrüňim-ä tükendi ýöne bir dagyga bir gysgaja bir ylym aýdaýyn. Ýaňy Hezret Sesar aýakýalaňaç ýörüp gelýä, köwüş eline alyp diýdik. Bir wagt soňram diňleýänler zehinine sorag gelse jogap diýip aýtjak bolýan. Ýaňy diýdik, dähret gylyp gelýä, aýak ýalaňaç, iki köwşüni sol eline alyp gelýä. Ýagny näme şi? Öwelene jemaatlar, olar şu düzde, daglyk, depelik, çägelik, gum diýýäniň arassa zat. Hemmämiz bilýäs, gum nejis däl, biz gumdan halk bolmandyrysmy? Bula bir gürrüň. Biri-de kän zenanalar bardyr, kän erkady, kän diýmäýin, birniçe. Suwa was-was. Suwa ýuwun-ýuwun. Ýa özleriniň bedeninde namaza mydam şekli. Şeýtan rahat bulary masgara etýär. Hiý, suwuň başynda otyr. Ýa namazy öwürläp dur, öwürläp dur. Sadaja hakyl aýdaýyn, eşitdiriň şolara. Şo waswasy kesmek ýoly, aňsat ýoly şu düze çyksa, düz ýerde, gumluk ýerde aýak ýalaňaç ýörisin, soňra-da aýagyny ýuwmasyn, bir iki dagyga, üç munt, bir dört-bäş dagyga bir aýak ýalaňaç ýörisin we şoň menen-de namaz okysyn. Düz ýerde aýak ýalaňaç ýörýeniň bilen aýagyň nejis bolýamy? Ýok. Aýak ýalaňaç şo jürek bir gumly ýerde aýak ýalaňaç ýörüseň, şeýtanyň paltasy daşa degýär. Bedeniňden weswese, ýuwun-ýuwunlyk, şeklik aýrylýandyr. Bir arassa gumly ýerde ýa bir daşly ýerde, hulasy öz halyny özi gözlär. Bir arassa ýerde aýak ýalaňaç ýörümek, bir maşyna gidip gelýänçä, bir nahar atarýança, namazlyk alýança, aňryk bärik gitýänçä aýak ýalaňaç gitip gelseň, gelende-de aýagym gum boldy diýip ýene aýagyny ýuwamasyn. Şo durşuna şoň bilen namaz okysyn, adamyň bedeninden waswasçylyk aýrylýandyr. Allah Taala siziň dünýäňiz ahyratyňyz abat etsin. Mahşer meýdanynda şu beýik ynsanlar bilen Hazreti Sa'd ýaly adamlar bilen mähebbet bilen gollaşmak içerliňiz bilen dostlaryňyz bilen diňleýänler bilen nesip etsin. Eziz watanymyzda amanlyk ýöräp, nygmat ýöräp, Kuran sünnet ak mezhebimiz mydam ýöräp dursun. Bir Alham üç Kulhuwalla okyň, ötenleň ruhuna bagş edip il-gün musulmanlar we watanymyz doga ederis. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.